Pandemiýanyň başyndan bäri öz täginde koronawirusyň ýeki hadisasynyň hem hasaga alınmandygyny öňe sürýän Türkmenistanda virus aladalar sebäpli girdilen karantin çäklendirmeleri tapgyrlaýyn esasda gowşudylyp başlandy. Ýurtda bazarlaryň, dukanlaryň, söwda merkezleriniň, teatrlaryň we konsert zallarynyň käbirleri eýýäm açylan bolsa, ýene bir böleginiň maý aýynda öz işine girişmegine garaşylýar. Şeýle-de welaýatlariň arasyndaky uçar we otly gatnawlarynyň hem belli bir derejede gaýtadan dikeldiljekdi aýdylýar. Şol bir wagtda köpçülik ýerlerinde maska rejimini berja etmek talaby saklanyp galýar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçylary, Garaşsyz neşri we hökümetçi web-saytlar habar berýärler. Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysynyň maglumatlaryna görä çäklendirmelerin gowşudylýandygy baradaky maglumatlar Aşgabatdan Lewap'a gelen Ýörite Toparyň Sewitdäki saglyk resmileri bilen geçiren ýygnagyndan soň ma'lum boldy. 23 aprelde Aşgabatdan gelen Ýörite Topar Lewap welaýatynyň häkimliginde ýygnak geçirdi. Bu ýygnaga welaýatyň saglyk ýolbaşçylary bilen döwlet arasaçylyk hem keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň wekilleri gatnaşdy. Ýygnagyň dowamynda Sewitara ara çäkleri açmak we 5-nji maýdan başlap ähli welaýatlara uçar gatnawyny belli bir derejede täzeden dikeltmek barada karara gelindi. Diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz gurrun berdi. Onuň sözlerine görä häzirki wagtda welaýatyň administrativ merkezi Türkmenabad şäherinden Aşgabada günde 2 sany uçur gatnawy bar. Olaryň biri ýerden saat 7-de, beýlekisi giýişlik saat 7-de amala aşýar. Maý aýyndan başlap bu gatnawlaryň sany 2 hesse artar we gündelik reisleriň sany 4-de ýeter. 5-nji maýdan başlap Türkmenabad Daşoguz aralygynda hepdede bir sapar uçar gatnawy ýola goýlar. Diýip çeşmämiz otly gatnawlaryny belli bir derejede gaýtadan dikeltmek barada gurrunlaryň bardygyny hem aýtdy. Onuň sözlerine görä ýygnagyň dowamynda karantin çäklendirmeleri sebäpli öňden ýapyk duran ähli bazarlaryň dolu güýjünde işläp başlamagyna hem ruhsat berildi. Munyň netijesinde Türkmenabaddaky iň uly 2 bazar, 4-nji we 5-nji bazarlar gaýtadan açyldy. Maýyň 1-nji 10 günlüğünde avtolog postlarynyň hem açylmagyna garaşylýar diýip çeşmämiz sözüni jemledi. Azatlyň baýdylanlar barada Lewap welaýat häkimliginden we onuň saglyk bölüminden goşmaça maglumat almak synançyklary başa barmady. Türkmenistanda karantin çäklendirmeleriniň tapgyrlaýyn esasda gowşudylýandygy barada hökümetçi neşirler hem habar berýärler. Orient neşri bütün dünýäde COVID-19 çäklendirmeleriniň ýatyrylýandygyny we gowşudylýandygyny aýdyp 1-nji maýdan başlap Türkmenistanda da teatrlaryň we konsert zallarynyň, dukanlaryň we söwda merkezleriniň, restoranlaryň we kafelaryň açylýandygyny belleýär. Şol bir wagtda Orient we Türkmen portal neşirleri köpçülik ýerlerinde şol sanda transport seriştelerinde maska rejiminiň saklanyp galýandygyny, teatrlarda, kinoteatrlarda, söwda merkezlerinde we köp adamly ýerlerde sanitariýa we arasaçylyk kadrlaryny berja etmegiň zerurdygyny hem belleýärler. Orient neşri ýakynda uçur gatnawlarynyň Türkmenabaddan dälde Aşgabatdan amala aşyrylyp başlanandygyna hem ünsü çekdi. Türkmenistandaky Rus ilçihanasy tarapyndan elan edilen nowatdaky Aşgabat-Moskva charter reýside 29-njy aprelde Türkmenistan Howa ýollary kompaniýasy tarapyndan amala aşyrylar diýilip, habarda adaty halkary uçur gatnawlarynyň dikeldilýändigi ýa dikeldilmeýändigi barada hiç zat aýdylmaýar. Garaşsyz Türkmen News neşri ýurtda çäklendirmelerin gowşudylmagy baradaky karary döwlet arasaçylyk we keselleriň ýaýramagyna garşy görüşmek gullugynyň 20-nji aprelde geçiren mejlisinde gelinendigini aýdyp, redaksiýa bu baradaky resmi namanyň gelip gowşandygyny habar berdi. Neşriň 22-nji aprelde çap eden maglumatynda 21-nji aprelde açylmaly söwda merkezleriniň we bazarlaryň 12 sanasynyň sanawy çap edildi. Şeýle-de neşir 1-nji maýdan başlap ýurdun söwda we daşary ykdysady Aratnaşyklary ministrligine değişli 6 sany banket zalyň we restoranyň, İçeri işler ministrligine değişli 1 zalyň hemde senatçylar we telekeçiler birleşigine değişli 12 sany banket zalynyň işine ruhsat berilejekdigini hem belleýär. Türkmenistanda karantin çäklendirmeleriniň gowşudylýandygy baradaky habar ýurtda koronawirusa garşy görüşiň güýçlendirilendigi hakdaky maglumatlardan 2 hepde soň elan edildi. Ýatlasak Azatlyň dürli welaýatlardaky habarçylary maska rejimine gödäwçiligiň güýçlendirilendigini, bazarlaryň ençemesiniň gaýtadan ýapylandygyny şu aýyň ortalaryna habar beripdiler. Türkmenistan pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda bir karantin çäklendirmelerini girdi. Bazarlar, dukanlar, söwda we güýmence merkezleri, restoranlar we kafeler
başladylar. Teatrlar we kinoteatrlar yapylyp, avtobus we otly gatnawlary dolu diýen ýaly ýatyryldy. Uçar gatnawlarynyň sany çäklendirildi. Soňky 2 ýyldan hem köp wagtyň dowamında bu çäklendirmeler käte goşudylyp, käte-de berkidilýär. Türkmenistan pandemiýanyň başyndan bäri adaty halkara ýolawçy uçar gatnawlaryny häzire çenli dikeltmedik sebitdäki ýeketäk ýurt we dünýädäki sanlyca döwletiň biri bolmagynda galýar. Bu berk çäklendirmelere garamazdan häkimetler ýurdun çäginde COVID-19-yň hasaba alınmandygyny tekrarlaýar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri türkmen häkimetleriniň ýurtda koronawirusyň ýoklugy barada aýdanlaryny ençeme gelek soraw astyna aldylar. Gunwatar Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine häkimetler hususy dermanhana ýerlerinden derman ferişdelerini ardan satmagy talap edýärler. Bu aralykda döwlet dermanhanalarına dermanlaryň bahasy ýokary bolmagyna galýar. Bu barada Zatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden habar berdi. Türkmenbaşda häkimet wekilleri hususy dermanhanalardan dermanlary 10 götürümden 20 götürmeçini ardan satmagy talap edýärler diýip Zatlyk radiosynyň habarçysy dermanhana ýerleriniň sözlerini getirýär. Dermanhana biznesi bilen meşgullanýan telekeçiler öýlerini döwlet tarapyndan valyuta konvertasiýa kömeginiň berilmeýändigini aýdýarlar. Ýöne muňa garamazdan täze prezidentiň awraýyny galdyrmak üçin dermanlaryň ardan satdyrylýanyny aýdýarlar. Dermanhana biznesi bilen meşgullanýan telekeçiler bähbid ederek bankrota tarap barýanlyklaryny aýdýarlar diýip Zatlyk radiosynyň habarçysy belleýär. Tebigat çeşmesi şagadam dermanhana sagdyn älim ýaly ondan gowrak dermanhana yapylmagyň öňü sürýäsini diýip telekeçiler aýdýarlar. Hususiýetçiler öýleri üçin döwlet tarapyndan ýeňillikli konvertasiýa mümkinçiliginiň döredilmeýändigini aýdýarlar. Türkmenistanyň 2016-njy ýyldan soň erkin valyuta çalşygy çäklendirildi. Munyň ýygyny geçen ýyllaryň dowamyna valyuta sowdasyna girdilen çäklendirmeler has ýitileşdi we berkidildi. Türkmenistanyň derman senagaty daşary ýurtlara garaşly bolup derman ferişdeler esasan daşary ýurtlardan satyn alınýar. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow özüniň ýokary döwlet wezifesine girişmeginiň öňü sürýäsini telekeçilere goldaw wada berdi. Ýöne dermanhana biznesi bilen meşgullanýan telekeçiler öýlerini valyutanyň döwlet narhyndan konvertasiýa mümkinçiligi hödürlenmän goldawdan mahrum edilýänliklerini aýdýarlar. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2015-nji ýylyň ýanwarynyň bäri dollaryň resmi alyş-çalyş bahasyny 3,5 manatlygyna saklaýar. Ýöne gara bazarda valyutanyň narhy resmi bahadan 5 есе töweregi ýokary bolmagyna galýar. Daşary ýurtlardan harit getirýän telekeçiler daşary ýurt valyutasyny sowda etmeli bolýarlar. Şol bir wagtda valyuta çäklendirmeler bilen bir hatarda iratyň satyn alyş ukybynyň pese gaçmagy bilen derman ferişdeleriniň geçmedligi hem telekeçiler üçin ikinji urgu bolýar. Muňa garamazdan türkmen hökümet her ýyl zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we döwlet kömek pullarynyň 10 götürüm ýokarlandyrylmagyny üstünlük hökmüne öňe sürýär. Ýöne ýokarlanýan aýlyklara aýakdaş kymmatlaýan haritlar ne döwlet metbuatyna, ne de hökümet resmiýetleriniň çykyşlaryna öz beýanyny tapýar. Her ýyl götürilýän 10 götürüm aýlyk bilen bedew wady bilen götürilýän ýuruk bahalaryň ýygynyň ýetmek asla mümkin näl diýip bir ýerli ýaşaýjy Zatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Ýerli ykdysaçylar Türkmenbaşda ýaşamak üçin bir maşgala zerur bolan puluň hasabyny çykaryp durmuşyň kymmatlanyny aýdýarlar. Türkmenbaş şäherine ýaşamak üçin bir maşgala azyndan 23 000 manat girdeji gerek. Şol girdeji bolmasa maşgala sebedine ýetmeýär diýip ýerli ykdysaçy Zatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Hünärmen öz kardeşler bilen ýurdun ähli welaýatlaryny her bir maşgala üçin zerur bolan minimum girdejiniň hasabyny çykaranlyklaryny aýdýar. Ykdysaçy dostlarymyz bilen her welaýatyň bazaryny öwrenip ýörýtik, keçi olma barlygy geçirdik. Maşgala üçin minimum gerek bolan derman, çörek, ýol, benzin ýaly çykdyjylaryň hemde maşgala çäreler üçin eýneşik kommunal tölegler, diňji almak, saglygyny dikeltmek we çağalaryň mektebi üçin zerur bolan çykdyjylaryň hasabyny çykardyk diýip ýerli ykdysaçy gurrun berdi. Gunwatar Türkmenbaş şäheri Türkmenistanyň diňji alyş şäheri bolup, ol Hazar deňiziniň günnägor kenaryna ýerleşýär. Şu günler Türkmenistanyň raýatlary nowatdaky harby gullugy çağırmak we möhletde bolan gullukçylary harby gullukdan boşatmak mewsimi dowam edýär. Zatlyk radiosynyň habarçysy enatlaryň öz eski ogullaryny harby gullukdan ýer boşatmak üçin ýa-da inni harby gullugy gitmeli ogullaryny amatly hasaplanýan harby bölümlere ýerleşdirmek üçin para berýänliklerini habar berýär. Balkanly enatlar harby gulluk möhleti tamamlanan eski ogullaryny harby gullukdan ýer boşatmak üçin para berip başlanlyklaryny aýdýarlar hem
Inni gullugy etjek eskerleriň enatalary bolsa, ogullaryny ýurtda gowy hasaplanýan harby bölümlere yerleşdirmek üçin para mewsüminiň başlanadygyny aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden habar berdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 24 martda çağırış boýunça harby gullugy etýän harby gullukçylary gullukdan boşatmak we Türkmenistanyň raýatlarynyň harby gullugy nowatdaky çağırylış hakyna fermana gol çekdi. Bu fermana laýyklykda aprel-iýun aýlaryna Türkmenistanyň ýaragly güýçlerine we beýleki goşunlaryna harby edaralaryna çağırış boýunça harby gullugy etýän eskerler gullukdan boşadylýar. Şol bir wagtda aprel-iýun aýlarynyň dowamyna 18-27 ýaş aralygyna bolan we harby gullugy çağırışdan boşamak ýa-da gulluk möhletini ýa-da süýşürmek hukugy bolmadyk erkek raýatlar harby gulluga çağırylýar. Balkanly enatalar esker ogullaryny harby gullukdan ýer boşatmak üçin taýýarlyk görýän wagtyna Azatlyk radiosynyň çeşmeleri soňky ýyllarda Türkmenistanyň goranmak we beýleki ministrliklerindäki eskerleriň diňe gulluga başlan senesini harby gullukdan boşadylmagy barada ýokardan berilen tapşyrygyň bardygyny aýdýarlar. Emma muňa garamadan Azatlyk radiosynyň habarçysy beýleki vilayetlerde 2 ýyl bäri harby gulluk borjyny ýerine ýetirýän eskerleriň enatalarynyň öz ogullaryny gullukdan bary ýogy bir aýyň boşatmak üçin müňlerçe manat para bermäge taýýardyklaryny aýdýar. Enatalar esker ogullaryny möhletinden bir aýyň harby gullukdan boşatmak üçin 10-20 miň manat para berip iýun aýyna dolanmaly çağılaryny maý aýyny öýlerine getirýänliklerini aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy maglumat berdi. Azatlygyň çeşmeleri enatalardan para almak işleriniň diňe bir harby bölüm serkerdeleriniň buýrugy bilen näleýsem degişli hukuk goraýjy ministrlik resmiýetleriniň ulalaşy esasyna alınıp barylýanyny aýdýarlar. Azatlyk radiosy harby gullukdan ýer boşamak isleýän eskerlerden hemde amatly harby bölümlerde harby gullugy geçmek isleýän raýatlardan para sorulmagy boýunça Türkmenistanyň goranmak ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi. Degişli ministrlik resmiýetleriniň ruhsady bolmasa ýekeje eskeri harby gullukdan wagtyndan öň boşatmak mümkin näl diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi gurrun berdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenistanyň harby bölümlerine gullukçylaryň durmuş üçinçilik ýagdaýynyň pesdigini habar berýär. Galaberside henidem dowam edýän didawşyna agalyk esker durmuşuna yaramaz täsir edýär. Harby bölümlerde didawşyna dowam edýär. Eskerler ofisiýerler tarapyndan hususy taraplara iş ugrudylýar. Pul almak üçin esker zähmetiniň söwdasy edilýär. Esker naharxanalaryna gelýän azyk we çörek önümlerinin yetmezçiligi we satylmagy ýaly beýdilginçilikler dowam edýär diýip Azatlyk radiosynyň çeşmesi gurrun berdi. Türkmenistanda martyň başlaryna harby boşluluk we harby gulluk hakynaky, goranmak hakynaky Türkmenistanyň döwlet ferhed hakynaky kanunlara üýtgetmeleri girizmek teklip edildi.